بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın təci tağsirli, yüzler nurli, dilleri doğali, hacdədeli, yürekler nur iman bilen şu zamanada yalfırlap duran kıymetli, erzeşli, cavan yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taatlarınız, ibadatlarınız, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınız, dininiz, dünyanız için etyen hayır dualarınız Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, parahatçılığı, emniyeti, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Taştan yakinden, maturli, maşilli, piyada, üyüşüp yekeden gelip tırsınız. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin dininiz, dünyanız avad etsin. Tenzilur rahmeh inde zikri salihin. Yağşa adamlan gurrunu bolyan yere rahmet iniye diye. Yağşa adamlardan gurrun edilse sekinet ba bereket iniye. Yağşa adamlan da yağşası olan Hazreti Ömer radıyallahu anh 10. yaşayışının bölümüne yettik. Bul adam ağzalanna, bul adamın rahmeti, bereketi, hükmen inşallah üstümüze yağar. Ol Hazreti Ömer radıyallahu anh, ol bir şahsiyeti ki dayavulukta misal vurulyan Hazreti Ömer, güyücü, neçe adamın güyücü vadi vaydiptik. Yermuk cenginne Hazreti Ömer'in kılıcı elinin devuliptir da, yani şu ceng meydanına Hazreti Ömer'in kılıcını vurup duran vaktında Rumiyle bilen ceng edilip doka kılıcı devuliptir Hazreti Ömer'in. Qaytalab yeni bir kılıcı alakadan vuruşmana duruptur, ikilenci kılıcı devuliptir. Qaytalab yanına ekilen bir yerinden kılıcın alakadan durmak yok, şotada üçüncü kılıcı bilen vuruşanına üçüncü kılıçtada eline baqadri güyücüken molonsan eline devuliptir Hazreti Ömer'in. Yani Hazreti Ömer Allah yolunda bir arslan yal mücahid adammıştık. Her cenglerde Hazreti Ömer şeriket ediptir. Onun üstüne Müslümanlara gaygıt yerliği halife vaktında Hazreti Ömer bir vakta yetim çağacıkları görüptir. Ayakları yalanaç volakadanı yörtüp yörenna Hazreti Ömer yeri oturakadanı halife olup, Müslümanların başı olup, Medine'nin halifesi olup, Emirul Mu'minin bolup duran Hazreti Ömer näşdäni yetim oglanjygy görüpdir, ayak yalanaç yörtüp ýörli. Hazreti Ömer şo taýda öz oturakdany hiyabanyny oturup ağlapdyr Hazreti Ömer. Keyfe yenamu Ömer ve hadihi haluhum. Ey Ömer, näzire yatmaly, şıca çağajyklaryň ayaklary yalanaçmyşdyk. Näzire men yatmaly ýakydan duran ýerine oturakdan Hazreti Ömer ağlamana durupdyr. Şol adam ağzalanda näzire rahmet inmesin. Medine'nin yetimlerinin ýagdaýy bolsa, ayak yalanaç bolsalar, men näzire yatmaly ýakydan Hazreti Ömer ağlamana durupdyr. Bir wagt qahti bolupdyr, açlyk bolanda Hazreti Ömer'in içi ses etýän bolmaly. İçi bir ses etýär de adam azyganda, aç bolanda Hazreti Ömer'in içinden bir sesle gelip başlanda içine etýän bolmaly. Ay ses etseň de et, ses etmeseň de sana fark edenak. Müslümanyň çağajyklary doýmasa sana zat ýok diýip aýtýan bolmaly. Ses etseň de, ses etmeseň de, açlyk çekseň de, çekmeseň de, Müslümanyň çağajyklary doýmasa sana zat ýok diýip aýtýanlar.
Bu adama näzere rahmet inmesin bu adamla agdalanna. Ya min pesperligini görün Hazret Ömer. Bir wagt Hazret Ömer yaňagyny, şu mübarek yaňagyny gumda goýakydany, öz göz ýaşadakydany aglaýanna. Wayhaka ya Ömer, ey dargadyň sen Ömer diýen bolmaly. Yüzüni cennet bilen buşlanan ha. Şu bir wagt berde bir memuli şahs bolsa, aýyna her kim gaýgat ýa-da. Şi senedini cennete girýärligini Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek beşareti bilen 10 nefer cenneti diýipdir. İkilenji insanany Hazret Ömer cenneti diýip Rasulullah aleyhisselam aýdypdy. Onda da Hazret Ömer yaňagyny ýere goýakydany göz ýaşadakydany aglap, in lem yagfir leke rabbuk halakta. Ey Ömer, eger Allah seni günäň geçamasa sen dargadyň ha, bilýänmi sen dip yaňagyň ýere goýakdan Hazret Ömer aglaýamyşdy. Allah ýolunda jiň bolsa da galmandyr. Bir jiňiň içinde 3 tane kılıcı elinden dewlen adam, Allah ýolunda Mekke'den Medine hicret eden adam, Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek dili bilen cennet bilen buşlanan adam, yine de Allah sen günäň geçmese sen helak bollaňa ey Ömer diýip Hazret Ömer radıyallahu anh şoň 10-njy siretiniň bölümine geçen jelese dostlar aramyzda bar bolsa bilýändir. Hazret Ömer Hudaý Taala bir ayet indirmermike şi hafasu barada bagşlan arak barada şu bir ýoň bolan zat. Şo wagtda da ozal aýtdyk Medineň ähillerinde de bamyşdyk jahiliýetliň sünküne ganyna siňigili bir zat bolansaň Hazret Ömer wagt şu barada bir açyklansa da bir aýa bir wazih aýa inse da diýe Hudaý Taala aýet indiripdi. Geçen jelese okuýdyk, aýtdyk. Indi şol mowzuny ýöne bir kamil edeýliň. Hudaý Taala ya eyyuhellezine amanu innamal khamru vel maysiru vel ansabu vel azlamu rijsun min ameli'ş-şeytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Hudaý Taala iki aýaň içinde tamam aragyn hukmyny, haramlygyny, şeytanyň bir emellerindenligini Hudaý Taala kesýär. Ýygynyň aýtýar fahal antum muntahun, siz inni çekinmeýäňizmi şundan niýe? Hazret Ömer aýtdyr intehayna Hudaýa çekinnik diýipdir. Inni sen destur berdiň, sen açyklap berdiň bize min hukmyny intehayna diýipdir Hazret Ömer. Çekinnik bidatlardan diýipdir. Şondan Rasulullah aleyhisselam bir gıýgyrýan, bir jar çekýän adama gıýgyrdypdyr Medineň içinde. Ol adam gıýgyr Medineň içinde aýdyp başlapdyr. Ala innal khamra qad hurimat. Arak, şarap inni haram edildi. Jahiliyetde etimize, kanımıza singen bolsa da inni haram bolly. Rasulullah aleyhisselam'a ayeti inni haram bolly diýenne adamlar öýlerinde bağ bolsa da döküpdirler, ýakypdirler, aýrypdirler. Hatta imanı wezen näme diýip diýmendirler. Biz kimiňe öwrenşipdik diýmendirler. Terki adet adama bir mucibi merez diýmendirler. Näziraman goýmaly diýmendirler. Şunu içen adamla varmışdyk. İçindäkini gaýga edipdirler. Şu näzira bolarke biz şu içimizde bir de haram bolsa ayet inmäke içdik. Biziň ahyrymyz, biziň agabetimiz biz näzira bolarke diýip gaýga edipdirler. Hudaý Taala ayet indiripdir. Ayet inmedinden, haram edilmedinden önce içen bolsaňyz sizlere la junaha aleykum. Sizlere hiç bir vebal günah yok diýakdan ayet indirýär. Yani şıcre Hudaý Taala destur berdimi? Hemmesi öýlerinden aýyp Medineden tamam hemmesini aýyryp başlapdyrlar. Arak diýeniň özi yaş dostlar şunu inşallah şu bir bahsi bireme tulani de bolsa şun üstünde bir bahsi açaýlyň. Adamyň sıhhatine, saglygyna inki bir zerer zatlaň biri. Hudaý Taala we la tulqu bi aydikum ila tahluka. Özüňizi helakete oklamaň diye. Yani şu zat adamyň özüne, saglygyna inki bir zererli zatlaň bir tanylýar. Pezeşki kısmatından
Bu mat hemmeňiz elhamdülillah ehli sawad adam özüňiz bir serç edin. Nagat bir diyallar bağlygyny bir görüň pezeşki kısmatyndan bir ilmi jedid bilen menafize pustini yani adamın inki unça tahrip etýän zady adamyň ýüzi gözüni ýütgetip başlaýar. Şu adamın en namından derin çıkýarlar bir ignen ujiyaly bolsa şolar giňeldip başlaýar. Bir Mesihilen arasynda sizlere bir zatly ýoň bolup ýörelen arasyny işläp ýören dostlar gurrun berýärdi. Biz özümüz Gülyäsde ýanymyzdaky ýoldaşlarymyzyň biri bular Russiýada işläp ýören oglanlar. Ay şu kilisa şotak işlemäne barýa ästen döwründen geçip bolanak şoň diýärdi. Yani dostluğun biri işlemeyene varıptır. Ay bir gün şu işinin hayırından geçakadan gaçyk gaýdypdyr Berlin ýakadan. Yani jydap bolanak iyisine. Biye otada saklanyan jaýlary bolsa bir zat. Hatta şolon adamlarynyň öz zada ýanyna durangdy iyisiniň öz dargadyp barýar diýdi. Şuma adam öz menafize pusti bir adam derlärinde bir çykýarda. Inen uji aljak bolup adamyň ennamyndan çyksa, ol şoňa muhtat bolan adam hemişe hafa suwa gereftar bolan adam menafize pusti ol giň elakadany innamyndan derlakadan bir nehs formasyna bir bideregi isli walakadany kenne bere şeýle eziyet berýär dip. Pes adamyň deslap dargatýan zady öz saglygyny sen zindigiň da dargatýar bir hukm-i şer'i ha Allah hiç bir musulmanyň başyna getirmesin. Bir zatlyň şuhy, ciddi bolup düşýär şeriatda. Yani bir adam walaw sakrana diýe biziň fiqh kitabymyzda bir adam eger hafa suwçakydany aklyny bilmeýän ýagdaýynda Hudaý saklasyn zinanasyna talak diýärse talak bolup düşýär şo. Hiç bir gurruňy ýok. Hudaý Taala haram eden zadyna jazaň barmal etdiň. Bardyň indi sen jormun çekmeli bolýan. Walaw sakrana. Sakran ýan mis ýagdaýda da aýdasyn şol düşýär. Yani sen saglyňa bir dargatýar, zindigiň de dargatýar. Görseň bir näçeni çagasy we bir ýalňyş edipdir tamam bolýar. Adamyň inki eşref zady, adamyň inki bir erzişli zady adamyň akylla adamyň aklyny aýyrýar. Şony adam içen wagtynda hafasy we baran wagtynda inki bir eşref bolan zady adamyň akly bolsa onu selbetýär. Näme diýänini bilmeýär, erbete çekip ýör. Bir biýawrylyk. Hazrat Ebu Bekr Siddiq jahiliýetde sen agdyň şu hafasy we urduňmy diýilipdir da Hazrat Ebu Bekr Siddiq'a. Häzir İslam dini gelenak, häzir bir hafasy haramlygy ayet inenak. Ebu Bekr Siddiq Hudaý saklasyn diýipdir. Ol aklyň aýyrýan zada diýipdir. Yani weze imanyň usulünde akl ki bir adama inki bir aziz zat, şerif zat adam biýawry ýetýär diýipdir. Hudaý saklasyn jahiliýet wagtynda da Hazrat Ebu Bekr Siddiq oňa men baramak diýe. Ummul habais. Yani tamamy telekelikliň enesi waýdylýar şoňa. Şol bolandan soňra ýyzyna başga günäli da adamyňa türkeşip seterlenakadan ýyzynyň başga da günäliň gelmekligine sebep. Allah şonu lanet edipdir. Hudaý Taala lanet eden zady şo. Hudaý Taala şonu lanet edipdir. Kıyamete çellim inşallah işte juz'iyaty bilen aýdar ady her at bolsun. Her nämeden tutulýan bolsun. Hudaý Taala şonu lanet edipdir. Biziň şeriatimizde haram bolan zat. Bir näçe tägiratly ýaş dostlar şeriatde bir näçe tägiratly teşri'i diýilýär. Yani Hudaý Taala bir näçe zady haram diýedem, şol dige tamam. Oňa näme diýip haram ýa nämeden şerin beýle ol gurrunla gelmeýär. Emma bir näçe tägiratly biz özümiz berip bilýändir şeriatde. Ol teşri'i bolýan näme şeriat naql, şeriat ber mebnaýy naql, ber mebnaýy aql. Şeriat Resulullah aleyhisselam'a Hazreti Cibrail'den naql bolup gelen zat. Resulullah aleyhisselam'dan sahabalaryň süýlen bize naql bolup gelen zat. Muňa bir akla sygmaýar. Bir towerly wada näme şuda bir azyk bir zat da näme akla sygana kimbi? Şeriat ber mebnaýy aql, şeriat naqly were ýürýär. Oha mundan hedef Allah'dır ha. Gaye hedef her zatda Allah bolýar. Namaz okymada hedefimiz Allah. Bir zat haram edilse
Biz Allah haram etti, hedef Allah haram etti deyip barmayız. Emma yine şoň mowzuy bäfidi hemmesi öz insanyň öz bäfidinden şirin bolýar. Çağazyk bir sünnet zatçy, bir çağazyk dünýä gelende 7 gün bolýar. Çe erkek olanmasyn, çe gyz bolsun. 7 gün bolanna çağazyň saçşadyny sıyırmak, başarsa da bir dawrdamak çalakadany sadaka etmek. Oham şu çağaňda 7 günne sıyırlan saçşadynyň miqdary çelli, vezni çelli, kumüşden şoň agramyna kumüşiň özü bolsa kumüş, ýogsam da kumüşiň gymmatyny sadaka vermeklik şu sünnetten ýaş dostlar. Indi bu gurrun näme densirim gerek bolýar? Şeriatda bir zat edilse bäfid insanyň özüne baglygyny aýtsak bolýarsa, bir çağa dünýäge gelýär, 7 gün soňra 7 gün geçende şoň saçlaryny sıyırıp şoň saçynyň agramyny kumüş, ýa-da kumüşiň gymmatyny sadaka vermeklik sünnetten wajyp zatda sünnet. Rasulullah aleyhisselam Hazreti Fatıma gyzyna Hasanjan dünýäge gelende ey Fatıma, bu oğulcuň kellesini sıyırın, şoň saçynyň agramyna vezni miqdarça kumüşden sadaka verin dipdir. Enişte zamany kumüş bolmasa miskala urdurup gymmatyny sadaka beramaly. Bir saçy agram nagat bolýar. Inişi bir sünnet. İmam Tirmiziň rawayaty. Muň bäfidi näme? Almanna bir ýaş oglanyň biri imana girip tek sünneti raýat etjek bolýarlyň biri bir çağası bolýar. 7 gün üstünden geçenne yankı çağan saçşadyny sıyırya agramjygyna görä Rasulullah aleyhisselam Hazreti Fatıma tawşyranny bitirakadan şoň agramyny görä kumüşden gymmatyny sadaka berýär. Muny düktöre edipdir. Almanna düktöre baranna yankı düktör täçip edipdir. Häzir oglan bir haftaň oglany, onunyň oglany saçy sıyırgyly. Yankıdan soraýa, şi öz saçy odulan şeýlemi ýa-şuny özüňiz sıyırdyňyzmy? Onu biz özümüz sıyırdık. Hey, şunu siz näzire bildiňiz diye. Bu bir täze keşif bolan zat. Men hemkarlym, men ýoldaşlym, pezeşkli häzir 10 gün bolanak şu netije ýetellerinde. Bir oglanjyk täze dünýäge gelende şoň saçşadyny sıyırsaň, gözüniň tägwiyetine, gözüniň gawy görmekligine sebep bolýar. Saçynyň gawy ösmekligine sebep bolýar. Aklynyň roşduny sebep bolýar. Häzir 10 gün bolanak şoň keşif bolanna. Sen nerden eşitdiň? Sen de şu pezeşkiliň arasynda bir zadyň mamy sen dipdir. Onda bilaýdym? Yo. Men 1400 ýyl mundan önce maňa peýgamberimiz aýtýarmyn diýe. 1400 ýyl mundan önce bize peýgamberimiziň öwreden ýoly bi diýe. Yankı pezeşk angaly häzir 10 gün bolanak şoňa keşif bolanna diýe. 1400 ýyl mundan önce hay nätirip diýilse emme bäfidi adamyň özüne. Oglanjyň gözüniň görmekligine, tägwiyetine, zehniniň tägwiyetine, saçynyň gawy ösmekligine sebep bolýar. Ey Fatıma gyzym, sen şeýt ýakydan Rasulullah aleyhisselam tawşyrýar. Emme 1400 ýyl soňra pezeşkli angalyp 10 gün bolupdy muň tafylanna diýe. Derhalike 1400 ýyl mundan önce keşif bolupdyr. Dinden her zat aýdylsa bäfidi insanyň özünedir ýaş dostlar. Oham ýanky aýtýanymyz şeriatda bir näçe zatly teşrii ol ahkamy Hudaý Taala berýär. Ýani bir hafasu haram ol Hudaý Taala haram etýär. Emme mowzuny açaýlydyk, bir näçe zatly adamyň öz tägir berip bilýändir ha. Ýani bir jawaz halaty bolýar, adam bir ýetgötüp bilýär. Meselen at. Adama bir atly da kılan bolsa, bir münasip diye bolsa, eger sen aqidäňe, yani musulmanyň aqidesine ters bolsa, ol atlar üýtgetmek wajyp bolýar. Emma ýo aqidäňe zadyňa terse bolsa, ola sana jawazy we mubah bolýar. Şu at barada, ýaş dostlar, täze çağasy bolýarly, başarsak şu islami, Qur'ani bir ýagşy adamlaň şojra atlar dakmak enataň wezifesidir. Rawan bir izzeti nefs tapýar diýdi. Soňra şu adyna görä ulalar medresege gitýär, danışga gitýär, beýleki olakon muhitlere gitýär. Adi adama bir gurur berýär, etemat berýär. Ohum şu at takylmaklykda bir wagtda eger şeriaty ters bolasa, munna adamyň ijazasy bardyr.
Yani gurrunu yine öwreleyin. Teşrii bolsa Hudaý Taala bir zady dogry diýse oňa biz hiç ihtiyarymız ýok. Emma bir näçe zatly öz ihtiyarymız bar. Meselen bir nemune şu atlary adam özüni gözlemeli. Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna bir wagtda bir kowum gelipdir da, bular arasynda bir gyýgyr ýaly bolmaly. Abdul Hajar diýakadany. Abdul Hajar diýdi daşyň bendesiydi da mana. Om Resulullah aleyhisselam näme diýäňiz diýipdir. Sen gelberik, san adyň näme diýipdir? İmam Buhariň rawayaty. Ol adam ol oglanjyga aýtdyr, men adym Abdul Hajar diýipdir. Daşyň bendesiydi da mana. Resulullah aleyhisselam şo taada adyn üýtgedäkadany la ente Abdullah. Sen Allah'ın bendesip adyn Abdullah öwürkördür. İmam Buhariň rawayaty. Ya Beşir ibn Aqrabe diýen sahaba yetim galan sahabamışdyk. Atasy Uhud jeňde şehit bolupdyr. Yetim oglanjyk bolup ağlap çykdyran nabi. Allah hemmeňize nesip etsin inşallah. Gidelleri yeni gaýsalap gitmek nesip etsin. Uhud dagy hökmen görün. Uhud dag kän bir uly märekeleri gören dagy. Resulullah aleyhisselam sahabalar bilen gynçylyklara galanny Uhud dag ol gören dagy. Uhud dag bir dir sahaba ýaly bolup şymat. Resulullah aleyhisselam gören sahaba ýok da, emma şu Uhud dag Resulullah aleyhisselam gören dagda. İnşallah Medine Allah kısmet edip barsaňyz Uhud dagy görün. Şon Resulullah aleyhisselam ol dag cenneti dag diýipdir. Ol dag hada Uhud ve huwa jebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu diýipdir Resulullah aleyhisselam. Şu dag şu Uhud dag diýipdir. Şu Uhud dag bize gawwarya, biz de şu Uhud dag gawwarya diýipdir Resulullah aleyhisselam. Şu mahal bir sahaba Resulullah aleyhisselam'ı gözleri bilen gören sahabani görüp başarmayasa, emma şu Uhud dag Resulullah aleyhisselam gören dagdyr. İnşallah Allah nesip etse şol Uhud dag hökmen görün. Şol Uhud dağın ulu märekesinde ýanky Hazreti Beşir ibn Aqrabe diýen sahaba gijejek oglanmışdyk. Atasy şehit bolupdyr. Ağlap duran Resulullah aleyhisselam'a men ağlaqadan geldim diye Hazreti Beşir ibn Aqrabe Eteytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve ana abki. Ağlap duran ýagdaýymda Resulullah aleyhisselam'a geldim. Faqala ya habib ma yubkik? Ey dostum diýipdir Resulullah aleyhisselam'ın pisperliginden, tewazuundan. Oglanjyk, yetim oglanjyk ağlap gapsyna gelipdi. Näme bolýar saňa ey çaga diýenakda? Ey dostum diýipdir, özü bilen deň edipdi da. Näme seni ağlatdy ey dostum diýipdir. Oglanjyk kaýosam sahaba. Ey dostum, näme zat ağlatdy seni? Näme ağlaýan diýipdir. Olay diýipdir ya Resulullah. Uhud jeňde atam şehit bolanlar arasynda diýipdir. Atamy ellenmerdim, atamy göresim gelýär ya Resulullah diýipdir. Oglanjyklar hemmeti atalaryny görýär, görellerinde atly gelýän bolsa ewünden ýörtýärler ya Resulullah. Emma men atam ýok. Men şondan ağlap näme etjegim bilmän sen gafyňa geldim diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Ama terza an akuna ana abak? Razi bolarsyňmy men sen ataň bolsam diýipdir. Men sen ataň bolsam sen razymy şoňa diýipdir. Aýşe desen ejeň bolsa, Aýşe desen eneň bolsa sen şoňa razymy diýipdir. Begenakadan bela ya Resulullah, ya Resulullah muňa ýetjek zat barmy diýip men hoş boldum, begennim diýe. Hazreti Beşir ibn Aqrabe şonda men dilimde bir pelteklik batdy. Bir kepläp bilmeýärdim. Bir sakınmaklık batdy dilimde. Resulullah aleyhisselam mübarek ağzı bilen men ağzyma üfledi, şol dilimdäki pelteklik hemmeti şonda galdy diye. Mübarek eli bilen Resulullah aleyhisselam'ın men başyma çekdi. Fekana atharu yadihi min ra'si aswad ve sa'iruhu abyad. Subhanallah. Mübarek elin Resulullah aleyhisselam'ın oğlun wagtymda şeýtirakydan başyma çekdi. Ululumdan soňramda Resulullah aleyhisselam'ın mübarek el çeken yeri qaraca saçbolaqydan galli, beýleki eliniň degmedik yerler, mübarek eliniň kakmadyk yerler ağardy, çuwak bolup galdy diýe. Şonda Peygamberimiz aleyhisselam menden sorady,
Mesmuk, ey dostum diýipdi da öňçe Rasulullah aleyhisselam. Sen adyň näme dedi? Men aýtdym Bahir, men adym Bahir ya Rasulullah. Qala bel ente Bashir. Sen adyň Bahirde, sen adyň Bashir diýip Rasulullah aleyhisselam men adymy ewedet göberdi. Be her hal bir de şeriatda sana bir mubah bolýan zatly we emma şeriatimizde ters, aqide-i musulmana ters bolýan bolsa, ol ady men ulollum diýip durmaly, üýtgedamaly. Ehli kıbla, yani tamamı kıbla vakiyalların hemmesi 4 mezheplerde hemmesi muttefik bir zada. O da näme? Hudaý Taala şol Hazreti Ömer'in islegi bilen ayet inenne hafasu haram boldy dämi? Hemmesi muttefik şoň haramlygyna. Ohm Hudaý Taala bir zada haram etse, ýaş dostlar, dünýä ahir Hudaýyň şoň zadyň arkasynda Hudaý Taala'nın laneti var. Ewnçe şunu düşüneýliň. Rasulullah aleyhisselam aýtýar İmam Buhariň riwayatynda. İnnallaha qala men aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Rawahul İmam Buhari rahimahullah. Hudaý Taala aýtýar diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Haýsy bir adam men velilim bilen, men dostlarım bilen, men ewliyalym bilen düşmançylyk etse, meni Hudaý özüm şoňa eýlame jeň edaqydan şol adam men jeňe çagyrýan diýipdir Hudaý Taala. Yani bir adam men dostlarymdan, bir ewliyalymdan bir adamy eziyet berse, men şol adamy özüm jeňe çagyrýan diýipdir Hudaý Taala. Weli diýdik näme? Weli kimin halyn kim biler, kim yaratsa şo biler. Hudaý Taala öz dostlaryny, ewliyalaryny bendeleň arasynda bukdurup goýupdyr. Hudaý Taala bir näçe zatlar bukdurup goýýar da. Meselen günäni Hudaý Taala gaharny günäliň ýerine bukdurup goýupdyr. Musulman adam aýşy günä gişik diýmeli. Her gaýsyndan gaçşak bolmaly. Allah'ın gahar şoň arkasynda bolamasyn diýip. Şonýal Hudaý Taala öz welilerini da bendeleň arasynda bukdurup goýupdyr ýaş dostlar. Emme şoň alametleri İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, İmam Şafii rahmetullahi aleyh talebi ilim bolup ýören, ilmiň ýerine gezip ýören adamla Hudaýyň welisi bolmasa onda başga weli de ýokdur diýip aýtýarmyşdyklar. Indi bu gurrun näme gerek? Hudaý Taala bir men ewliyalamy bir adam eziyet berse, men dostlama bir adam eziyet berse, men şonu jeňe çagyrdım diýe. Nagat bu olakon zat? Şu ewliya näme densirim? Hudaý Taala onu jeňe çagyrýar, şol Hudaýyň şeriatine gaýym duransaň Hudaý Taala şoňa arka bolýar. Hazreti Mevlana bir hikaýany getirýär da, bir sultanyň miri awadan bir algyr uçurmaýarlar, şekary berýärler. Awadan bir algyry barmyşdykdamyň, bir gün şekary çykýanky sultan kuşuny uçurýar, kuş da gitýär, bir de awadan bahal kuşlardan bir mesafet gitýär, soňra azaşypdyr ýanky kuş. Bir metruke bir harabe yere varptır be. Ya daqıdan bir metruke harabe darğanaq jaýy, baraqydan ýanky kuş gonýar. Ol harabe jaýlarda da awar bolup tamam ýykylyp ýarsy we ýarsy ýok jaýlarda da mydam baýguş diýilýändir. Jok baýtdyk. Şol guşla baý bolmaly otada. Ýanky algyr o da bahaly awodan guş bilen arasynda baranna ola fikrettirli öz jaýlaryna alajak ýaly, sagalaryna ýajak ýaly ýerli ýerden doktor akydany ýanky kuşun ganatyny ütüpdirle, yaralapdyrla, bir heýwany uçmaz ýagdaýa eltýärler. Aňyrdan sultan aýlanya görse şol harabaň içinde ýanky baýguşly myň näzire bahaly, kıymatly algyryny bula ganatyny üpdirle, ganatyn ganadypdyrla, myň zähmi etipdirle. Sultanna destur berýär, siz men guşumyň başyna şunu getiren bolsaňyz ýer bilen ýeksan etdirip dargadypdyr da. Size bolmaýan zat, siz men guşuma şeýtdiňiz, tamam şu jaý ýer bilen ýeksan edaqydan olaň özüni otadan usurup dargadyp göberipdir da. Hazreti Mevlana şu hikayetden şu ders alýar. Ol awadan guşla Hudaýyň dostlary ýalylar. Ol awadan guşla Allah'ın dostlary ýaly. Olar dil yetirip ýörenne ol baýguş ýaly. Ol awadan algyryň arkasynda sultany bolsa, bu adamlaryň da arkasynda Allah wadyr.
Olar patagyn turzaqydan olar tamam yer bilen yeksan etip göberen bolsa, Hudaýyň dostlaryny bir adam dil uzadyp, içgaralyk bilen olary eziyet berýän bolsa, Hudaý Taala onu tamam turzaqydan göberer, on dargadaqydan göberer diýip Hazrat Mevlana ders alýar. Bayezid Bestami, bir wagt Bayezid Bestami Kuddise sirri Allah'ın dostlarından oturanna Bayezid Bestami bir adam aýagyny atlaqydan Bayezid Bestamiň aýagynyň üstünden geçiraqydan ätgermän gidipdir. Görüň şoň üstünden. Ätgermäni Bayezid Bestamiň aýagynyň üstünden basýany aladaqydan geçipdir. Adamlar etdirler, "Näme etdiň böyle Bayezid Bestami? Ay kim aýşy bide biz ýaly adam da" diýipdir da. Ay kim aýşy bide biz ýaly adam da diýipdir. Şoň aýagy doňaqydany gymyllamaz ýagdaýa baraqydan durupdyr da. Ayağı gymyllamaz ýagdaýa baraqydan durupdyr. Hazreti Mevlana aýtýarda: "Ey besa kesra ke suret rah zat, qasd suret kerdo ber Allah zat." Hudaý saklasyn. Ey besa kesra ke suret rah zat, qasd suret kerdo ber Allah zat. Bir tofar adamlar ay şol adama men kan halamak, ay şola falana şo diýaqydany çörüňeşe diýipdir. Ol şol adamyň suretini alanypdy. Ay şol adam diýaqydany şaýat guratyny ha diýipdir. Emma aňyrsyny bilenak. Qasd suret kerdo ber Allah zat. Ol adam Allahny elini uzatdy bolýar, ol adamyny dargamaly bolýar diýipdir. Inniş näme? Dersi şu ýaş dostlar. Hudaýyň şeriatine bir adam daýawdyranyna Hudaý Taala şoňa arka bolýan bolsa, gürrüň şuň üstüne ha. Hudaýyň öz dinine da bir adam dil ýetirýän bolsa, bir näzire bolmaly. Hudaý bir zady haram edipdir diýem, şahafatu haram diýipdir diýem Allah. Bir adam şoňa dil ýetirýän bolsa, bir näzire bolmaly. Ol adam ýedi arkasy bilen dargak gider, Allah'ın dini bilen eger düşmanlyk etýän bolsa. Ulamalar aýdypdyrlar, ulamalar diýenimiz mufassirli İmam Qurtubi ýaly adamlar. Mehma kunta la'iban bi şey'in fe iyyaka en tel'aba bi dinik diýipdir. Ey ýaş dostlar, şuny özümiz belläýliň, hiç gaýtyňyz beýtýän oglanlar da alhamdulillah. Ýöne köpçiligiň içinde işläp ýören ýeriňizde her jere oglanlar bolar, her jere fikirli oglanlar bolar. Şayet gülmeden sirin bir näçe zatlar aýtdylar. Şayet güljek bolaqydan bir näçe zatlar etdiler. İmam Qurtubi aýtdyr. Her zat bilen oýnasaň oýna diýipdir. Her zada degseň deg, her zat bilen şuhy etseň et. Emma iyyaka en tel'aba bi dinik. Sen saklan, habardar bol, şu diniň bilen şuhy edama diýipdir. Şu diniň bilen ay men şuhy etýärdi, güljek bolýardy. Şuhy sadaşyň nifagyň alamatydyr. Adam imandan çykanyny bilmän alamatyny diýipdir. Şu diniň barada hiç wagtda oýnama. Diniň barada hiç wagtda şuhy etme. Çon sen fezai mejazide şaýat bäziler bir başlaň aýtýar. Bir hafasu öde bir zady edipdi, harama barypdy, şonu iftihar edaqydan kökezipdi da. Yani sen Allah'ın haram eden zadyn, Allah'ın lanet eden zadyny näme hedef bilen sen fezai mejazi salýan? Yani sen näme hedef bilen sen Allah bilen elam jeng etýänmi? Sen Allah'ın lanet eden zadyn sen musulmanlara gaw kökezjek bolýanmy? Ya merdanegi gayret şomu kädiýänmi? Sen kim bilen jenge girjek bolupdygyny unutýanmy? Allah kıyamete çellim lanet et koyupdur. Hay awadallaqydany etýän işiň sen her bir zada barsaň da özüň bilen Hudaýyň arasynda goý bir tobaňa jaý goýda. Emma sen on başga ýaş oglallary ýa özüň meselen bir mert kökezjek bolýanmy? Ol mertlik dädir, tarafyň Allah'dyr, dargarsyň. Ýa bir diniň meselen bir diniň bir zatlaryndan gürrüň merliýe ony bir klipleň üstüne bir zatlary gurlaqydany Allah'ın aýdyp duran zadyn bir nakle gowul edip duran bolsa, şon maskhara daqydany bir oýnamany başga zat tapylmaýarmy? Asl kafirliň etýän işe Hudaý Taala aýtdy: "Wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab." Ey betbax, sen şuhy etmäne, sen oýnamany başga zat tapmadyňmy? Sen yani din bilen oýnamaly boldyňmy diýip sen şolardan sorasaň, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab.
Baba näme saq tutýan? Baba adam gülmellämi? Güljek bolakadan etdik da. Hükmen şey diýerler diýär Hudaý Taala. Kul abillahi we ayatihi we rasulihi kuntum testehziun. Şolara aýt, inna Allah'ın ayetlari bilen, Allah'ın Resulü bilen, Allah'ın özü bilen siz şuhy etmeli bolýaňyzmy diýe. Şuhy etjek bolsaň gülüşmäni, halal gülüşmäni zatly kändir. Emma şu dinin haram eden zadyny ýaş dostlar fezai mejazida ya döwrüňde işleýän oglalla ay bidatlarda bir atdy sazy etjek bolsalar sen olaň ýallarynyň gas ola sen oturşmaly adamyň diýdir. Allah'ın gahary işte bir hekayetle gelir. Allah'ın gahary günäni söýýän adamlaryň ýanyna oturşsaň da innekum izen misluhum diýär Hudaý Taala. Şol günä edip durallar bilen senne ýandan yüreňden gynanman, şola bilen dursaň innekum izen misluhum sizde şola bilen fargyňyz ýokdur diýär Hudaý Taala. Günäni söýýän adamlar bilen sen otursaň senne günäni söýýänleň arasynda bolýanlarsyň. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La yastahlifenna taifetun min ummeti el-khamr." Şi hafaswy, yani aragy, şaraby bagışlan kände tekrar etmeli bolýar. Ýöne gaw açyk bolsun näkadan aýtýar. Men ummatymdan bir bölek adamlar bolar, adyn üýtgödäkidanjyk şol hafasy halal ederli öldür dipdir. Men ummatymdan ha, maňa anan ýaly, Allah'a anan ýaly. Ey bizat şol hafasy hadisen ýa men ady falana. Men ady üýtgögläbi. Şeýtirakydan son dogry etýärler bolar dipdir. Ýa-men al dersede adamyň içindäki halis sara set dersede ýetip duran aga ady käni diňdir ha ýaş dostlar. Ady käni diň. Sesim eşdiýän, döwrekde işleýän, Türkiýede işläp ýöň, beýleki ýurtlarda işläp ýöň, eneň ýok, başyňda ataň ýok. Ay sen bir ýoldaşlara allantyrsyn. Ay nämiş gelip aýa onuň da kefine gidäme ýaş dostum. Her ýerde bolsaň senden sirim daýtýan. Özüňe gaýym bol. Allah'ın lanet eden zadyna barsaň, Hudaý Taala iki dünýäň adam berbad edip göwerer. Resulullah aleyhissalam bir wagtda Ceyşan diýen Yemeniň Ceyşan diýen ýerinden bir bölek adamlar gelipdir. Resulullah aleyhissalamdan sorapdyrlar, biziň ýurdumyzda Ceyşanne ya Resulullah zorretten yankı jewen zorretten bir şaraplary tutýar. Şonu içýär biziň adamlarymyz. Şol näzir edipdir, halal mi haram mı dip Resulullah aleyhissalamdan soraýar. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Ewe muskirunhu" şu diýen zadyň adamyň aklyny aýyrýarmy dipdir. Yani sekaran adam bir mes halete eltaqadany o mescide ýürüýände bir ihtilalat ijad bolup keplärine bir hazýarlyk getirýärmi şo dipdir. Kale na'am. Hawa o zatla bolýar, içellerinden soňa bilen akladan biri berindipdir. Resulullah aleyhissalam kullu muskirin haramun dipdir. İmam Buhari, İmam Müslim'in rivayeti. Her bir adamın aklını ayırýan zat her zatdan tutulsun. Üzümden bolsun, engurdan bolsun, hurmadan bolsun, zurretten bolsun, her zatdan molasın haram kıyamata çellim dip Resulullah aleyhissalam aýtdy. Emma iýizi näme subhanallah. İnne alallahi azza ve celle ahden limen yeşrebul muskira ay yasqiyahu min tinatil khabal. Hudaý Taala ahd bertipdir Resulullah aleyhissalam. Hudaý Taala ahd bertipdir. Hudaý Taala ahd berdi. Bir adam hafasy, aragy, şaraby, Allah'ın lanet eden zadyn işte şol adamy tinatil khabalin Hudaý Taala kıyamatda suwarjak dipdir. Eyni siz ýaly ol oturan sahabalar da sorapdyrlar. Ya Resulullah, ve ma tinatul khabal? Ya Resulullah, tinatul khabalin suwarjak diýen kıyamatda Hudaý Taala şol hafazy uçýan adamlary tinatul khabal diýen näme? Ya Resulullah dipdirler. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Araqu ahlin nar aw usaratu ahlin nar." Rawahu İmam Müslim rahimahullah. Subhanallah. Allah musulmanyň çağalaryny, musulmanlar öwüne düşmeklikden saklasın. Tinatul khabal näme ya Resulullah? Hudaý näme bilen suwarjak bu hafasy uçýanlar diýenne cehennemi adamla, cehenneme yananlarına, innamlarından çykýan o sary suwla we şolary içildakydan şol bilen gandaryljak dipdir.
Cehennemiyle azap çekip tuqa ennamından sujarıp çıkyan suları Hudaý Taala şola bilen şol aragıçyan hafaz we murtekep bolýarlar şola bilen Hudaý Taala ahd etdi. Boýnalla Hudaý Taala şola bilen suwarjak şolar dipdir. Bir imanly adam, musulman ýaş oglan, eneň musulman, ataň musulman, dünýä gelende gulunga getirakadan Allahu Ekber diýip taňa Allah'ın tanıtyrlýa. Sen näme ýoldaşy Allah'nakadan, Allah'ın şu gaharyny, Allah'ın şu beren wädesine näme diýip özüň helakete eltýän. Iki däne dostuň bilen ýöne faqat bir 5 daýga hoş boljak diýakadanmy? Kıyamatda suwarıljak zady cehennemiyle o sareti. Adamlaryň biri bir wagtda hafa suw içýärli bilen oturşýanna, işi şolaň arasyna baryp özi içmeýänmişdik. Ýöne şol adamlar bilen oturşýanmışdyk. Şol adam can berjek bolupdyr. Özi hafa suw içmeýänmişdik. Emma şol içýärleň arasyna rizaýaty kalp bilen oturýanmışdyk. Mene edemek diýakadan şol bilen oturýan. Bu adam can berjek bolýa, hazara maut maňa can çykmaly ýagdaýa barýa. Döwründen gelip maňa la ilahe illallah, musulman adam aýryljak bolanda la ilahe illallah telgin edilýärdi. Döwründen gelip la ilahe illallah diýärli bolmaly. Her şey la ilahe illallah eşitende jany çykyp barýar, rengi ütgüýän bolmaly ýankyň. Rengi saralýan bolmaly, bir ak saman ýaly bolýan bolmaly. Rengi ütgöp yanka adam barya. Yan näkile edipdirler. La ilahe illallah diýsene diýip yan näkile gyssanypdyrlar. La ilahe illallah diýip gıýgyrşyp başlapdyrlar. Ol adam şol jany çykyp barýan wagtynda gıýgırakydany eşrab ente thummesqini. Siz için soňra maňa beraň. Siz için soňra maňa beraň. Siz için soňra maňa beraň diýakadan şunu tekrar edip durupdyr. Subhanallah, binäme? Ozol şola bilen oturşansaň özi içmeýänmişdik. Maňa tarif edenlerinde siz için men soňra içaryn diýakadan olaň akly aýrylandan soňra bir de içmeýän şola bilen oturýanmışdyk. Emma dilinni şu bolansaň ahyrda la ilahe illallah şoň diline gelmäni size unsa için soňra men içerin diýip duran ýagdaýynda can çykyp gitdi diýe subhanallah. Yani bir hafası inni özüňiz görüň ýaş dostlar. Bir adamla şoňa murtekep bolup ýörelli bilen oturşýarlary iman nesip etmeýän bolsa ol adamlaň öz tawba etmesi näme ýagdaýa düşmeli? Ýoldaşyňa habardar bolmaly ha. 60 şeytanyň edip başarmaýan işini bir däne teleke ýoldaş seň başyňa getirýärdi. 60 şeytan molakadan sana bir zat etip başarmasa bir teleke ýoldaş seni öze imanyň hatary oklaýar. Şu günah bulaşıp gören adamla musulmanyň ýoldaş dädir ha. Hazreti Bayezid Bestami bir wagt muridi gelipdir da şunu erten mer diýipdir, şeýle Hudaýyň zikrini oturjak bolýan diýipdir. Şeýle Hudaý zikri etjek bolan aslen lezzet alamak, hiç bir keyfin bilemek, süýjüligini dadamak diýipdir. Bayezid Bestami näme diýipdir? Subhanallah, nagat olokon gurun ýaş dostlar. Özüň günäden nädirsiňe diýmendir. Bir günah edip ýören adam, bir fasyk adam, bir günah bulaşyp ýöreniň de ýüzüni gözden nädirsiňe diýipdir. Özüň günäden nädirsiňe, özüň günah edip de senden lezzet aýrylyp duran nädire diýmendir. Bir günahkar adamyň ýüzüni gözden nädirsiňe, oturşýan adamyňa dikkat et. Adamlaryň biri fasykmyşdykda, mydamşy şarapxanalara gitýänna. Mowzumyz kamil bolsun inşallah. Mundan başga da bir hikayet şo bilen gurrun ýygnar. Mydam şarapxanada gezýända ýaşy ulolşypdyr we bu adam meri laqadany aýagyndan ysgylly zatly gidaqadany ýatýänna. Muny bir ýaş adamlaryň biri bir namazdan çykyp barýarken soramana bardyr muny. Hey dost diýipdir, näzire ganymatçamy ýagdaý? Aýagyma ganymatça diýipdir, ýürüp başarjakmy? Ýürüýün nisem boljak diýipdir.
Onda bir mescide gella onda indi bir medenden bolmadım dipdir. Yanka adam öwrlaqydan ayağım ıssa dipdir. Şol şarapxana barjak dipdir da. Oğlum bu adam aytray nauzu billah. Ey Hudaýa sığınýan indi bir medenden bolmadım sen dipdir. Ol biçare ol adam ağlamana durupdyr. Yüregimde şibaha dipdir. Dilime deşin mescide diyecek bolýan ha dipdir. Ýöne ozollun şahafasy we Allah'ın lanet eden zadyna bir gezek yüregimden ökünüp toba etmensem dilime mescid diyecek bolýan hafaxana, şarapxana gelýär dipdir. Öz ihtiýarymda da dipdir. Dilim bilen mescid diyecek bolýan emma Hudaý Taala elten akşyňa dipdir. Adam şidatly adam her kim gözü bilen görmeli, lakin şidatly adamy dersa ýaş dostlar. İbn Abi Rawat diýen adam bir gün bir hyýabandan barýatdym diye ýörtaqydan gelile diye. Hey bir can berip barýa bir ýetişsene şoňa sen bir ýagşy adam ýal gel bir baş ucunda bir la ilaha illallah telgin etsene. Girdim diye görsem bir adam can merjek bolup baty. Men müň başyna barakadan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Her bir musulmana diýişim ýal müň da başynda diýdim diye. La ilaha illallah. Bu adam gıyraqadan olar maňa aýtma men olara kafir diýaqadan can mert diye. Hey subhanallah binäme ýagdaý diýdim. Zinanasından soradım madam hafasy uçýatdy. Madam hafasy uçýatdy ahyrda bolan ýagdaý işi. Ýaş dostlar bir wagtda şeytana ağlanyp, yaman ýoldaşa ağlanyp, hemişe menfi gysmatyny gitmäýli musbat tarafyny aýlaýlyň. Adamın başında şeytan madır, yaman yoldaş vardır. Ya gezip yören yerinde häzir gurrunları eşitmeýändirsiň. Biz hatlar eşitenden sonra Hudaýa öwrül, Allah'a öwrülsen Allah hemme günahlar geçýändir ha. Allah'a öwrülsen Allah hemme günahlar geçýändir ha. Allah'a öwrülsen Allah hemme günahlar geçýändir. Çon Hudaý Taala bir nefer mescitde oturaqydan subhanallah, subhanallah, subhanallah diýip durandan bir günahkar adam Qaytaydin bir abid adam, bir ýagşy adam mescitde oturup subhanallah, Allah, Allah diýip durandan bir günah edip ýören adam, günaha bulaşyp, günaha gark bolan estağfirullah, estağfirullah diýeni abidinkinden ol günahkaryň estağfirullahyn Allah beter gowurýandyr. Bir wagt ýalňyşyp günah baran bolsaň estağfirullah ol Hudaý günahny ýuýan sen eýäňmadyr. Hudaý Taala günahyň hemmesini ýuwup görer. Imam Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh bir wagtda Yasin okuyaqydan barýanna bir adamlaň biri hafasy uçupdyr mes ýagdaýda emma biziň wezifämiz näme? Bir wagtda maňa gereftar bolan adamlaň özü bilen Allahyň arasynda toba etsin. Biz adamlaň da wezifämiz şolar görsek bilýät bir dostumuz wa ibrazy şol bilen nefretin belletmeli, günahyn ýokşy görýäniň belletmeli, şonu nasihatine etmeli, görýän gulak asmaýa şoň haýryn islemeli. Biziň wezifämiz şo. Ay onu biz de beddoga edip ya onu lanetlemek musulmana gelişýän nädir, dogurdadyr. Görýän dostuňma, öz tanyýanyňma, bile gezip ýöňüňma, işleşýäniňma dilin bilen bolsa her musulmanyň wezifesi dili bilen aýtmaly. Ýok, bir de sen onu ötmeýän bolsa ýyzynan doga edip haýryny islemek de biziň wezifämizdir. Hazreti Malik Dinar ýastan çykaqydan barýa adamlaň bir hafasy uçup agzyndan şu hafasy qaydyp duran ýagdaýyna hyýabanyň kenarynda Allah, Allah, Allah diýip ýatan ýanky adam. Hazreti Malik Dinar muny görüpdir, bir ýagdaýyny görüpdir. Wagt can malla diýipdir. Allah diýeniňe gawzat diýipdir. Ýöne bir hafasy agdyňdan hafasy ula akyp duka Allah'ın pek adyny getirmesene diliňe diýipdir. O näme akly jaýyna de ol serhoş adam Allah, Allah, Allah diýip ýatan. Hazreti Malik Dinar çyrfanypdyr, ýörtüp beýlek şeýlek bir suwja taf bir küýde bilen suw getiraqydan ýankyň agzyn çaýkaştyraqydan Hudaýa ilimden gelen zada etdim can Allah şahafa agzyndan sen mübarek adyň çykarjak gäl bolsa agzy burun çaýkadym can Allah diýaqydan maňa bir haýry özüň nesip et munna ýagşy bendelengden ede bar diýaqydan gitýär. Ýatýa diýişinde bir ses eşdiýär Hazreti Malik Dinar. Ey Malik Dinar, sen o serhoş adamın ağzını bizden şirim arasaladyň. Allah'ın pek adi şol hafa sudan çıkmasını biz için ağzını ýuwup arasaladyň.
Biz de sen için, sen eden işin sebepli, sene biz için on ağzını yudun. Biz de sen için on yüreğini yuduk. Tamam günahlarını yuduk diptir. Erti namazı Hazreti Malike Dinar geliyor. Ol yatsıda var ya ki serhoş yatan adam mescidin guşesinde ağlap tövbe edip yağış adamlardan oluyor. Bizim de vazifemiz bir vakt dostumuz, yoldaşımız görüyoruz. Bir derek yolla gezip bir dereklere ağlanıp dua edelim. Dua hiç vakta bir tesir kalmır yaş dostlar. İnşallah Hazreti Ömer radıyallahu anh siretinin edaması gelecek. Bedir cengi bolya içinde qaw gurrunla ve hatta şi yaş oğlanların arasında salam vermek mevzu inşallah gelecek celesede hizmetinize yetirir. Hudaý tebarek ve teala aydan eşlerden kabul etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly eserde daşarda kulağa salla ve bir elham üç ihlas okuyup olan daqlarına dua ederiz. Okuyverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.